Hemmäňize salam bugünki wideomyzda iňlis dilinde hünär atlaryny öwreneris. Names of professions in English. Iňlis dilinde hünär atlary. Baker. Çörekçi. Butcher. Bu gassap diýmek. Carpenter. Agaç ussasy. Cook. Aşpez. Farmer. Daýhan. Fireman. Ýangyn söndüriji. Fisherman. Balykçy. Hairdresser. A, bagyşlaň, gardener. Bagban. Hairdresser. Dellekçi. Mason. Kerpiç goýanjy, ýagny jaý gurluşygynda işleýän adam. Mekanik. Mehanik. Plumber. Suw geçiriji. Postman. Poçtaçy. Taxi driver. Taksi sürüji. Driver diýmek-de sürüji diýmekdir dostlar. Waiter. Ofisiant. Goldsmith. Zergär. Horse trainer. Seýis. Engineer. Inžener. Journalist. Habarçy. Lawyer. Do aklawjy manysyny berýär. Judge. Kazy. Prosecutor. Garalawjy. Painter. Suratkeş. Photographer. Suratçy. Police officer. Polisiýa işgäri. Soldier. Esger. Secretary. Sekretar ýa-da kätip. Teacher. Mugallym. Mentor. Halypa. Coach. Tälimçi. Dowam etdiris. Pilot. Uçarman. Sailor. Deňizçi. Doctor. Doktor. Nurse. Şepagat uýasy. Actor. Aktýor. Tailor. Tikinçi. Programmer. Programçy. Designer. Dizaýner. Youtuber. Ýutuber. Singer. Aýdymçy. Architect. Binagär. Bartender. Barmen. Businessman. Telekeçi. Cashier. Kassir. Dentist. Diş doktory. Electrician. Elektrikçi. Salesperson. Satyjy. Veterinarian. Mal doktory. Writer. Ýazyjy. Poet. Bu-da şahyr manysyny berýär. Ýaňyja öwrenen sözlerimizi meselem içinde görüp berkideliň. I wanted to become a police officer. Men polisiýa işgäri bolmak isleýärdim. Geçmiş zamanda. My little sister is going to become a doctor. Meniň kiçi uýam doktor bolar. Every government is Every government must support farmers. Her hökümet daýhanlara goldaw bermelidir. Bu dogry. Do you want to be an engineer? Sen inžener bolmakmy isleýäň? Ýalňyş okadym. Sen inžener bolmakmy isleýärsiň? His father is businessman. Onuň kakasy telekeçi. My mother is lawyer. Ejem bir aklawjy. Journalists must be honest. Habarçylar dürüst bolmalydyrlar. Gaty dogry. Dostlar şunluk bilen bu wideomyzyň soňuna geldik. Göreniňiz üçin köp sag boluň. Özüňize gowy serediň. Nähilidir bir soragyňyz bar bolsa maňa şu Instagram adresi ýa-da şu Twitter adresi arkaly tapyp ýazyp bilersiňiz. Özüňize gowy serediň. Bye.